Esenlikler, Ogdyly geç ýaşly kardeşler, hoş geldiniz. Şunu biz ýurtdaşlarymyza bir önemli temalaryň biri. Yani Türkmenistanyň gaty babaly meselelerken bölek bolup duruşalaryň biriniň üstünde durup geçsek, düşünjelerimizi aýtsak, ýurtdaşlarymyz bilen paýlaşsak. Ine arada sineden bolsaňyz, bu aýyň başynda Rus Federasyasynda, yani Rossiýa diýip halkyň arasynda atlandyrylýan ýurtda biziň Türkmenistanly studentlerimizin çeken çileleri, şolaryň yani konsul Stavropol'daky üniversitede barkadan konsul, yani Türkmenistanyň adyndan baran konsul, şonuň barandan soň bir mesele çözüp bilmänligi, ýene de şolaryň Rus Federasyasynyn administrasiýasynyň ellerine galdanlygy şöyle görnýär. Çok da indi düşüncelerimizi aýtsak, näme üçin biziň studentler ýurtdaşyna okumana dikdiýär. Baran ýerinde kösenýär. Soň bilim alyp bilýärlermi, o taýdan gelip öz ýurduna bähbitli bolup bilýärlermi? Alan bilimi, yani öwredilen bilimi diýip aýdyn. Biziň ýurdumyzyň gelişmegine peýda getirip bilermi? Ya da özlerini geliştirirmi? Aýdyňlarmy biziň ýaşlarymyzy? Şu hakynda bir aýdyşyp ýurtdaşlarym bilenjesinden kommentlere ýazarlar. Eger bizler näde dogry diýip hasaplaýan bolsalar tankid edip bilerler. Ol hukuklarym bar. Farhat kardeş, buyur. Senin. Assalamu alaikum. Hormatly vatandaşlar. Ogdyly. Tawrun sözlerini üçin Merdan Bey. Bir dogaty doňup näme üçin buň içine goşup bolýar, näme üçin ortada gidiýärler, başga ýurtlara giden oklar, Ýewropaýa, esasen Türkiýe'ye gelýär, Türkiýanyň gyssalar häzir. Bilim almak ýaly. Ortada näme üçin gidiýärler, ortada mede Türkmenistany, Moskwada medil Türkmenistany şäherli. O tam jahil oly. Türkmenistana galym şu taýda da ýok. İkisiň bir zadam. Filiali, ortadan filiali Türkmenistan'ım. O taýdan okuwçylarym aç hortutu. Näde okudy, näde bilim aldy. Okutjak okudan da şol saglar garnyň aç boldy. Yatak yerin soğuk boldy. Näde bilim aldy? Bilim almak üçin esasy okuwçyň Slow olmaly, oň üçin bu din almaly, ýa-ni saat adyna ýatyp turup pulun bolmaly, garnyň doýmaly, beslenmeli. Bu ikisany ýa gurnadynyň garnyň doýýan ýöne kille geçenekde oňulen. Gurnanyň güýjüni okayam oýnap buranok diýerler türkler. Şoňa killende güýç bolmaly. Vitaminli zatlar bir adam beslenmese alış güýji az olýar, beýniň işleşi. Täbi garn aç, onda diňe şol gürün adyny ýeti gelip durýar. Gürün adyny, göýgönüm bolsun, ýetönüm bolsun, şonu şondan midesi, yani kalba doýmasa, beýnisi doýmasa, şol gürüni isleýär, okuw boş berýär, okuw ümsermeýär. Okuw gümrüýetsin we garnymy doýuran ýerde. Türkmenistan çağlarını, ýaşlaryny şu derejeye getirdiler. Odan näme üçin ýaşlar okuw gidip işleýärler. Ana taýda da Türkmenistanyň hökümeti zatlary günäkä %'den bilbeýdi diýip zatlary bilim almagy diýip bagany bilim almasynlar, diňe şol işlesinler, aç olsunlar, üşesinler, soğuk bolsunlar diýip bilbeýdiler. Şol näme hökümetiň özi içjek edip bilmeýdi bilen okmy? Aýda bir stipendiýa ýa ýatak jaýyna purtilap edilýärler. Şol halky ýurdun içine de daşynda jahil olup çykdymy? Jahil olup gelsin diýe. Şu anda bilim alıp az gelişip gelse Türkmenistan şeňelse şimdi Kanadadan
Fikrini köçek dal. Gurrun edecek, aşağıcak, doğru gurrun edecek. Şoň üçin bunu bilip edýärler. Çağalan yurttaşan çıkıp, yani Rusya Federasyonundan çıkıp ılım bilim alma şansları yok. Edir häzir. Öňümüzün näderim şoň gali. Mene şu kadar, soňra üstüne etdirin orunlar. Bola men sözüň nemetmän kesmän kan bir soraw bereyim sana Faral kardeş. Indi bizim studentlerim, yani Türkmenistan studentlerim Rusya Federasyonunda bolsun ya başka yerlerde bolsun, şeýle göze görünüp duran şertlerde gününün geçmegi, yani okumagyny diýsem men ýalňyşarym da, şu gününün şöyle geçmegini, yani bu şertlerde yürümegini, yani yürüýte edilen dip, yani Türkmen tarapy, men hökümete diýiljek gal, yani Türkmen taraplarının tarabyn şu derece getirýänligi yürüýtem mi diýjek bolýar. O yürütedýär. Öyle şey. Radyanda diplom diýip aýtýan hiç ya sağalan. Diplom diýilmä, diplom ýok da zaýda. Gat kağıt diýerler. Gat kağıt näme? Gat kağıt. Şu näme diplomum, näme hünerim diýeni gurkudämän. Ondan hiç açykan ok. Onu tasdikleme üçin meni ýurdun içinde barsaňda näçe $1000 pul bermeli. Olurdan işilden okram seni. O derecede seni etkilen okram içeride. Seyahatin Allah'ın bilmeyi işte geçen o. Her sol moğolumçuluğu okudun, neyme okudun, yani Gumutçu, Avrupa'dan gelen, ya Türkiye'den ufak giden, okuşlardan geçersen onu bileyen öldürür. Niye de ortaya okuvam ya, Türk'te, Avrupa tarafta var mı? Ola Giporsun'dan bildiriyenler. Yola sor. Giporsun'dan. Yine bizim gözümüz sayat. Öde aramızdaki kardeşimiz Merdan Muhammed. Şoň her bir sözlerini gidenler mani we her sözlerini. Edir alim hakiki alim ol. Ýalnys figürläni paragatly özüni rahat alyp barýar. Sen gyzalyp gaharyp dursaň sana boşamaýyk bilen sen köşeşdirip gürleşip bile teň bilen. Her şol Orset Moskwa Rusya Federasyonu okak gelenlere gürleşik kurkurany. Gürlemene bilen okul gürleşmene adam bilen. Üstüne da bulur. Urşak kopturar teň bilen. Men özüm gördüm ha. Edin bu değerli o değerli ýamanda da dur üstüne. Sen cahil sen alamsa bilmesen moğolany bilen hatta bilen de özüm. Tez yurtda tez yaşaşda tecrübe bol. Yok dedim o üstüne da dur. Men moğolum okutdy diýip. Moğolum okudanlar sen diňelen ol. Himada okap ýüzüň edik gör tecrübe azanmaly. Öyle. Aşırı tokaklarının diplomu, Rusya Federasyonu'nda tokaklarının diplomu hiç işe yaramaz. Ne doktoru ne muallimu. Orada cahil istedir Türkmenistan yani. Tamam. Yine var mı sorun? Yok sağ ol herhalde. Demedir. Uğruna seyreder. Oğuzhan kardeş. Efendim. Geç yaşı Oğuz ili salam kardeşler. Benim şu studentler var arada birazcık koşup geçeyim düşüncemi. Bizim halkın şöyle düşüncesi var ina atalamazlar. Çağalara katı kağıt alıp bereyin diyen düşünce var. Şol idiminden nesil yetiştirip bilemiz ok. Nesil yetiştirme potansiyelimiz katı düşük bizim. Ne diplom olsa boldu diye. Şol yurdu östürüyn bir aňyrlygyny alyp gideýin diýen bir düşünje ene atalarda da yok da. O tamamyla Türkiýede senin diplomaňa garaýan däldirler. Edýän işiňe garaýarlar. İş edebilýän dämi diýe. Boldy diplom soňky ikinji sırada durýar, ikinji derecede. Esas sen işi görkez, edýän işiň önemli. Diplom 10 san diplom bolanda da
bir iş edebilmesen peýdasy ýok, diplom iş ýöretýän däldir. Ne bizim ýylymyzdan bir nesil ýetişdirbilmeýän bir düşük bir derejemiz barda. Çağalar okuwa diýip çykyp gidýärler. Bar bu ýerde diňe işlemek bilen. En atada işle diýär, pul urat bede diýär. Ýa ýurdun içi görnüpdi. Gün gitdigiçe çöküp gidýär. O çağalaryň näme düşünjesi şu ertirki geleceğini ödünka bir kör çağalaryny kynam köredi otyrlar da en atalar şu wagt. Berabi bir düşünje pestligi bar. Ilym bilim yetmezçiligi bar da bizim milletiň. Şu derece pete düşürdüler da halky. Ne çağalar kötünçüp göründürler şu wagt. Ortaýytyň içinde görýär. Video YouTube kanallarında, TikTok platformalarında nähili bolup berler. Ya da Beşman pul gadaýyn diýip özlerini janyny ortaga goýup uruşa gidip berler bara. Beşman pul diýip. Senin sebäbi özünde tilagy, hormaty ýok. Özüni sila bilmeýän millet biz. Ya özüňe hormatyň bolmasa sana başga hiç kim hormat goýmaz. Sen häzir öz janyny başga bir döwletiň nemesi üçin janyny ortaga goýmarsyň. Goýjak mana öz ýurdun dağa gidip ötür. Goýana ýurduňa. Çağalarymyz perişan. Nesil ýetişdirip bilemizok biz. Şoň üçin ine ýurtdan şolara pul geçirip bilýän däldirler en atalar. Olar näçe mejbur işlemek zorunda galýarlar. Sağ olun. Öyle, sağ ol. Arslan kardeş, buyur. Sağ olun kardeşim. Esenlikler, ildeşler, kardeşler. Benim şu yankı Telegram havar kanalda neme çıktı da şu studentlerin tutuluşu, yenemlem edilişi. Şu tayda bir komentarya biri yazıptır da olar okamana giden yok, işlemene gittiler deyip. Indi ben şu sözü üstünde durasım gel oturan. Indi şu sözü hem için ayttırdılar sonra. Ya bizim halkımızın içinde şu sözleri ayttırıp yerler. Kimler ayttır otan, kimler aydıp yer oturan. Onların aydılan son neme maksadı var. Kime peydalı, kime ziyanlı diyen yerlerine girmek isteyendi. İnşallah seyredin okamana giden yok. Onlar işlemene gittiler oku bahane edip diğer. Şu sözün arkasında halkımızda şu fikirler döremeli de. Yani studentlarınızı dışarıda okuğa uğrattınız bulara. Çıkman bular barbir okamıydı bular adam bol muydu bulardan peyde yok. Diyen düşünceni halkın özünde döretmek için. Yani halkta da şu düşünceleri dörese studentini goramazlık emele geledi ortada. Bu studentini goramazlık kimin işine yaradı? Kimin peydasına? Hazırki diktaturadaki oturan kuklaların demesine peydasına geledi de şu rejimin son izinden yine de şu sözleri gayta eşit verse halkımız yani studentine kömek etmeyecek oladı da hem bir göğünü soğudu. Gelecekte de bulardan peyda yok yağlı oladı. Garaz bir sansız adamlar yağlı. Bulara ünüs çekip oturman dilen fikirleri emele getiredi de şu okanı yok bular işlemene gittiler deyip. İndi seyredin. Senin studentin ne için işlemeli? O sen bilim almaya gitti. Ne için mecburladı onu işlemene? Pulsuzluk mecburladı. Pulsuzluğu kim döredi otur? Şu hazırki hükümet başındaki oturan cennetkar Topar. Bu demek nemeye geledi? Bu işler bilerek edildi. Şu Türkmen'in studentlarının yani gelecekte bir bilim almasın. Bunlar bir kul ruhunda yürüsünler. Pes düşüncede bulsunlar deyip isleği de bu hazırki rejimin
Şu zatları şonu yalı edip işlerler de gepin kıskası. Bizim öz studentlarımızı özümüze, yani öz enatalarına goramazlık dörederler de şeydi. Şimdi enatalar var. Size de bir hayiş edesim yine de okuva uğrattınız. Ondan son daş dövrəňizde ölmeýiňizi ýaxşy göresiz. Köp enatalar hem meniň oğlum gyzym hem okayar hem işleýär diýen bolup. Şonuň ýaly ölmek üçin palançanyň oğlu işlep hem pul tapady zaty dedi ýene bir zat diýip oğluňyza ýa gyzyňyza kör motivasiýon bermeňler motivasiýada. Ul pul uğradyp bilme ýa-ni bu neme? Pul yetmeýär işlemese diýip bahana ya bir avreyle geçecek olarsınız ildeşler, enatalar. Men onuňyza karşı o sizin bir avreliniz diyecek bolýan. Sebep sizin o student oğul gyzyňyza uradyl oturan pulu yetmese näme sebep? Kim günahkar ona? Sizin özünüz siyasata karışmaýandygyňyz üçin, sizin üstünüzden oynalyp oturan siyasatlara sessiz galanyňyz üçin, sözsüz galanyňyz üçin, o gaytargy bermeýäniňiz üçin sizin çağalaryňyzy, studentli okuwçylaryňyzy şeýdip kemsizledi. Pulu hem şol sebepden yetmedi. Pul yetmedi diýip bahana etjek bolmaňlar. Bu siz enatalaryň günäsi diýjek bolýanda. Şeýle bir ýeri bar. Serediňe şu Moskwada bizim studentlarymyzy ýakasyndan tutup etjan edip ýör. Uruşa uğradıp ýörler. Ýene näme edip ýörler de bizim studentlarymyzy. Kim bu orslar bizim nesillerimizi, bizim ýaşlarymyzy ýakasyndan tutup onu uruşa uğradar ýaly. Özünün o baswalçylykly bir uruşuny döreden uruşuna uğradar ýaly, öz ýurduny goradar ýaly bizim studentlarymyz bilen kim olar? Enatalar. Şonuň üçin biraz üstüňizden oynalyp oturan siyasatlara karşı çıkın da. Indi şeýle bir ýerem bar. Şol Russiýadaky studentlaryň arasynda häzirki rejime hyzmat edip ýören, bilmedim daýysydyr ýa emekisidir ýa bir garyndaşy, tanyşy bardyr. Şo olanlara aýdyp ýörendir, meniň palança ýerde garyndaşym bar, tanyşym bar diýip. Indi şo studentlaryň şunuň ýaly kösenip pulsuz ýagdaýda gezmesine ýa-da bir horlanyp, kemsinilip ýöreşine, ýene şu tanışlaryňyzyň ýa garyndaşyňyzyň bilmedim kimiňiz bar bolsa daýyňyz, şolaryň özleri edotir. Şolar öz eli bilen edotir, gora otur şu rejimi. Şoýanyň bir ünsiňizi çekmek isledim studentlara. Garaz hemme gelecek studentlarymızdan. Bir adam garrayan wagty ýaşlar çıkıp işleýändir, ýaşlar önüm öndürýändir, ýaşlar hukuk goraýandyr, polisiýada, doktorda ýene bir ýerde işleýändir. Bular bizim geleceğimiz, biz geleceğimizi goran biz o studentlarımızdan bizim yaşımıza gelende olaram gelecek studentleri goramalı. Bu şeydip medeniyetleşýäs biz. Medeniyet dip şunu ýaly ýerlerine aýdylar. Biz olsa oyuna gelip başka milletin yankı näme bular okamana giden ýok, işlemene gitti diyen oyunlarına inanıp ýörüs. Sağ olun, şuna diýin dedim ben. Sağ onda şeýle bolýar-da Arslan kardeş. Şu NHSM Telegram kanalda şu habar çıktı da studentler var arada, Türkmenistan studentler var. Gelip şöyle comment yazmaları, yani belli geçmeýäli studentlerin özleri günahkar. Näme üçin işleýärler, okumaly ekenler da ýa. Adam ol okumaly ekenler bolmuş bu şeýle ýagdaýlar ýüze çykmaz ýaly. Yani bularyň özüni gum doldurdy, pul doldurmady. Yani bir hırsly adam hükmünde yani ýene de şu Türkmenistan studentleri günahkar edýärler da şeýle. Şonuň ýaly näme düşünje halkyň içinde ýaýarlar diýjek bolýan da, söyleme. Doğru aýdypsyz Merdan kardeşim. Seredin şonuň ýaly şu bile ýörite şonu uğradyldy dep kiledemem. 99% doğrudur şu.
Sebep şu düşünceni, şu pikiri şu yerde taşlap gitmese yankı okayan adamlar, şu kommentler okayan adamlar doğru sebepkeri yankı şu problemalar nereden gel oturanını gözü akıllı yetip başlayacaktı. O tayda o hem yörüte geleden şu komentaryanı taşlap yazı gidedi. Bunun aydan da hem hakkı var diyen yalı yerine getirediler de son okayan adamlar. Onu bilerek son yalı yazdırıyorlar. Şu studentlerine ege çıkmasın şu halk deyip de. Şimdi şunun yalı yerler yan var. Belkim bilmedim bu fikir de benim fikrim. 1-2 yıldan ya bir 6 aydan bir yankı aksakallı pampirsli yaşlılarını turguzup da şular Türkmen studentlarını dışarıda okatmana gerek yok. Yani ne mi sebepten gerek yok deyip soran bolarlar. Seyredin bizim studentlarımız dışarıda okukan yok. Biri maşin sürüpüyor, birisi taksi edip avare edipiyor, birisi Urş'a gidipiyor. O yeni bir zade edipiyor. Garaz studentlarımız yamanladı. Yankı aksakalların dili bilen. Daşarı yurda Türkmenin ne yankı yaş nesili daşarı yurttan bilim almazlığını kazanadılar. Onun arkasında da dünya garajı pes olacaktır. Garaz gul ruhundan çıkmazlığını abspeşte dediler. Şunun yalı oyunları bilen ya manipülasyaları bilen. Onun arkasında da yine ne mi oladı? Daşarı yurtta studentler okamasa bilim alması bir tarafı. Pul yağdayı var. Az uğradılan okuçular için pula mı demetmeli? İznen uğratmalı. Pula mı uğratmayacaklar son? O pullar kime kalacak? Putin kakasının vuruşuna gidecek o pul, gider o pulların. Garaz şeydi yapıyorlar da Türkmenistan'ı yine de bir izolir dediler dünyadan. Bilim almaktan hem mezattan ize kaldırdılar da şeydi. Yürütediler şu komentarlar. Tamam. Sağ olun. Nemelde KGB'de şöyle geçerken sonra dedi. Çürük balık yani ya da 40-60 diyen yani neme geçer. Böyle ya sağ ol. Rahat kardeş buyur senden. Oğlum üzerinde niyankı talepleri işleye diyetse ne bildiysek ne bizim talep bolluk bizim işledik bizim çalıştık diğerler. Mesela ne işlediniz? Siz ürünüzü bakıp ürünüzü pul üretmek için işleyen yok. İşleyen talep, ürün provat işleyen talepler ne için işlediler? Diyorlar azıcık bir ürün başına onarmak için azıcık onatça kvartirde yaşamak için yani köyünü, balağını, gazetoğunu onatça giymek için artaca giyinip giymek için ödünü geliştirmek için işlediler. Ödü için işlediler. Bu talepler ne? Türkmen talepler ne? İşlep ürünü pul diyorlar. Ürünündeki icra kakatını, ceylerini eklemek için işlerler. Ondan okuyacak mı ya, işleyecek mi? Onu Avrupa tarafında işleyenler işleyen tariflerken Türkiye'de de mi, Avrupa'da da mı? Onu ne ahil işleye? Onun kıyı araç eklendirlen. Ne Fransa'da okuyan, Fransa'da dincelyen, Fransa'da cetyen. Onun insanında 2-3 tane adamın boş vaktini onu işlep birden yine şunu oraya iş tap veriyorlar. Şu 2 saat işlep alan kazanan aylığın sol sen kim kıyafetlerini düzelt diye kuyruğunu bağlanı kalktığını sağolun şampiyonu almana kuymuyor diye sol. Hemen şöyle o kanunu yakın iş tap veriyor sana. Doktorçuluğa yapıyorsun mu? Sana doktor balitadan Mrs. Smith bıraktır, hümük, rahat yavru, ingana var, ona ver, bana ver deyip, son olarak işe koyarlar. Şeydir, okuduluyor. Ol, işleniliyor. Talip, şeydir işlemeli. Ol, talip okumak ettin mi, dine işlemeli. Yok, ona zat yok. Dine okumalı. Olun mu lan? İşlemeli olun, niye yağı değilen? Sonra Avrupa tarafı sağlıyor, öldürüyor. Sonra artık olsa işledin o. Talip oldu mu, şuna işleyen, sonra öyle sıkart koyuyor. Var. Şimdi bolu sen işin, bir yat din canal. O istirok o etmeli.
Şoňa gurulan sistemi gurulan. Bizde o yanlış sistemi. Diňe işlemeli, öňe pul uratmaly. Bagdan oğlanlara geyler öňü eklemek üçin edýärler. Sebebi men däçe garnaşym oğdaşym ötdi. Moskwa, onun öňekler diňe okumaly, okody uradýar dedim, işli diýärdi. İşli. Bana pul berip, pul urat diýär. Bir nakada bir patente pul ödenne karar gitti, şonu vermeli. Son şunu içeriye uğradılar. Bu bedenne öyle tankilerini diye pul uğratmalı. Şolu gitmeli, pul uğratmalı. Okumalı diye oluyor küçük hali okumalı. Okumalı gitti diye de o bir yerde durur. Önü maksat pul ödenmeli. Son için adam yine de var da Tayyip biz inne Türkmen halkı Kazakistan'ı da okuya, Özbekistan'ı da okuya, Kırgız'ı da okuya. Ne için şu yurtlardan bize gelip okanaklar, Türkmenistan'a gelip okanaklar. Ona alam bilim bağ olsa, üst baryan Türkmen televizyonun hatçan oluyor, ona var ya, dünya belli yurdumuz var, üst baryan, asmamda asıldı diye de. O ne için şu bize gelip okanaklar? Ne için okanaklar? Yine soru. Kardeşler. Dinleyenlerden şu komentarda cevap yazabilirsiniz. Niye şu bizde okanaklar? Doğru. Oğlum, yine sünnetin. Böyle tamam. Bayram ilk kardeş senden bu. Şaş kardeşler, salam vatandaşlar. Bu temalarda meleme şu camiaydık geçeyim. Ben talipler var arada. Adaydık geçtik kardeşlerimle. Düşüneceğim şey. Tasarruf okuyan talipler. Şu Türkmenistan hükümeti hiç şeyli yok da hükümetti. Onun sebebi ilimli adam gerek ya Türkmenistan'a. Olmaydık geçtiğiniz kardeşler. Ama Türkmenistan'a bilimli adam gerek olur hükümetin kundağı gerek olur. Kundağı gitmeli. Uçaylarına, köylülerini, gerekli çıkarcılarını kundağı edip gerek olur okuyuşunu üniversitetinden bir yere bilirler. Nahil okuya okul okuyuşu ona bir yere bilime mümkünçülükleri var da hükümetlerin. Orada Türkmenistan'a gerek gel, sonuç için hiç hükümetim yok. Bizden talipler, adık geçtik kardeşlerimiz, Allah'ın okuyup bölüğü sol okamalı, bir tarafta işlemeli, pul kazanmalı. Okayın dik gidenler, açın kirlerinden bilim var olup okumak için giden taliplerim, ben aşağıda yağdayı pek olup mecbur işlemeli oluyor. Ondan almalı bilimle alıp bilim ya. Yardım hal için edil masaları kurgun hocalıklardan giderler oradanım. Onlar kellesinde alam yok. Onlar kömek olarak bolup yerip durur. Yine tabi işleyenim derdir. Yöne okul tarıp gelir yöne. Bizim yumurda yeniden diye çıkacak. Şolar oluyor da. Gelen sonra yine tabi onlar bağlı hocaklar o yer verdiğini iş tapar, işte ders okar, okurak kaldırır. Yine demiş Türkmenistan'ın yanına gidiyor diyorlar. Düşüneceğime. Onun hükümetin işine verilen şu cahillik da. Ben şulara açacağım başka da. Böyle şeyler oranda ne var bayram geldi. Tamam kardeş. Emme soru mu? Ene Türkmenistan kararsız oldu dediler. Tam bir taraf oldular. Kimden kararsız oldu? Bir taraf oldular belli. Onun
Ne 91-nji ýylda diýip alsak, näçe ýyldan boldy bu? 2090 näçe 34 ýyl bolýarmy? Diýmek biziň ýurtda okuw sistemi, ýani öwrenim sistemamiz ýok bolsa, daşary döwlete gidip okap gelenlerimiz birdir ýarymdyr bolmasa alym alyp gelmeýän bolsalar, diýmek Türkmenistanyň bilim ministrligine bilim reformasy edilmänligi görünýär adamlar taýda. Ýani telewizorda ýani mediasynda Türkmenistan öňe barýan gaýtçylar aslında man her türlü tehnologiýany ulan ersat ýar bolýar. Aslında ol öyle däl da ýani halkyň köp bölegi günün geçirmek üçin ýurtdaşyna mejbur çykýarlaryny arada TikTok'ta bir ýaş denen maşgala 3 aýlyk 4 aýlyk däbegini goýup gytaýa işlemmäne barýar. Men da diýerdir men goýup çekalym men mejbur şoňa gidip barýan diýip. Ondan diýmek bilim reformasy, öwretim reformasy ýaly türkmençe we türki dilimizde şol geçirilmänligini görkezýär adamlar. Şöyle bolýar-da, molumlarymyz boş bolsa, doktorlarymyz diňe kesip toýup bilýän bolsa, hukuk goraýjylar diňe halky taýaklaýan bolsa, eskerimiz, harbylarymyz goramal deregine ýylda urýarek ýarag diýilýän zady diňe eksponat hökmünde görýän bolsa, diýmek Türkmenistanyň bilim dünýäsi reforma görmändir da, şöyle bolýar-da. Owa edil şöyle reforma geçirilmän edilje taýyzlagan wagty diýil, ýa-ni diýişiň ýartady reformalar geçirilen bolsa, bilim reformasy ýa-da iqtisady syýasy reformalar geçirilen bolsa, Türkmenistan köpçüligi ýöremeli, ýöne ony ýaşlarym köp aýtdy. Reformalar geçirilmedik. Edem halk jahil galyp gittikçe dem ataklyga gidýär-da. Sen düşünjäň şeýlerak. Olýar, sag ol. Kardeşler şeýerde hadi kardeşe söz bereliň, ýolda bolsa ystaglarak geldi. Söz bereliň, ondan beýlekler. Yok, nemelere beri beylek olanlara men istada. Sağ olun. Bolýar. Oğuzhan kardeş, buyurun da seni. Näme üçin Türkiýeden barallaryň diplomlaryny tasdiklamaýarlar? Ýa-da şolara iş bermeýärler. Ýa şolaryň özlerinden birazjyk ükde bolan soň şoň üçin bermeýärler şolara. İş bermeýärler, tasdiklamaýarlar. Iň bir jyň alyp görelim. Merdan Muhammedow. Şolaryň hemmesinden güýçli şol bolan. Yetenekli, tejribeli. Emme zady çözüp bilýän oğlum. Näme üçin biziň hökümetimiz nesil yetiştiren ok. Näme üçin studentlerimize sahip çıkan ok, eýe duran oklar. Näme sebäpden? Ýani para kardeşimiz aýtdy da. Näme üçin özbekden gazakdan? Näme üçin gul etmäne uğraşsyn millet çağasyny? Özbek uğratma da sana, ya gazak uğratma da gul etmek üçin çağasyny. O zaman 30, 40, 50, 100 bin dolar verip kim okuwa gelsin? Gelende de internetin yapılan näme öwrensin olar? Öwrener ýa zat ýok Türkmenistan için. Bir paxta, bir buğday, başka näme öňe? Türkmenistanda bir öňe zat barmy? Bir dady oýlap tapyldymy? Ya bir öýler bir yara çıkarıp gördülermi? Yara kete çıkaran barmy? Ya drone çıkaran barmy? Merkez inne çıkar bilen o Türkmenistan. Masalavi yetişen kadr yok bizde. Yetişen kadrlarım yok edýärler. Öz elimiz bilen özümüzi öldürýäs. Öz geleceğimizi öz ellerimiz bilen nesilimizi yok edýäs. Kime hizmet edýärler olar? Kim peýdalanýar bu zatdan arkasynda kimdi bu? Nire çelli bu?
Hem için çağalarımız, studentlerimiz Rusya'da perişan bolup bölür. Ukrayna'da uruşun içinde perişan bolup bölür. Yarta o Avrupa geç gittiler. O zaman bir ida galak döwleti kim çağasyny uğradı bokatsın. Sen häzir Awganistana goýup çağaň o kadar mı? Diýmek hökümet ýok onda. Hökümet ýok. Özüni yerine bir adam yetiştirip bilmeýän bolsa bu hökümet boldugy däl. Dowam etmeli. Diňe bir gün däl abyl. Şuňyň geçde boldumy? Bir 100 ýyllap ýüremeli bir döwlet. Aňyrlygyna gitmeli abi. O studentlerimiz okuwa diýip çykgaýdýarlar. Ýolda durup tamojunda. Olaň ellerinden gowurmalaryny almak. O çağalaň elinden. Utananoklarmy? O çağaň iýjeğini elinden alýar. Bu lugada da gidende uğurluk berýärler. Tagaman gidip geldi. Enes atasy doğuran. Abi bizim aeroportda öte uğurluğa öyle dursun uğurluk berilen Enes'in atasının darını elinden alıp kalıyorlar. Şol bir çağan ırskını elinden alıp barabam çağalar bilen bile oturup yiyendirler. Bu kadarım olmaz ya. Buna dur diýmemiz gerek. Buna halk bolup dur diýmeli. Çekin, elinizi çekin indi diýmeli. Bu studentler geleceğimiz bizim. Nesil. Bizim halk studentine de histadına, toprağına, histadına da iyi durmanı bilen oklar. İyi durmalı. Sen zatına iyi durmasan, sen özüne saygın bolmasa sana hiç kimin saygısı olmaz. Öncülük bilen özüne saygın olacak. Özünü sıyılacaksın. Sen milletini sıyılacaksın. Türk'ün meri or taraftan 50 kiloyla gowurda alıp geçkinde et gowurdup alıp çıkaydı. Ona sesini bile çıkar bilen oklar. O joğuş çağan bolsa elindäkini 1 kilo 2 kilojik elindäki gowurmagyny alyp galýarlar gowurda. Gelerler aýdy otyra. Aýra bir komnaty salyp de elindäki 2 milyon 3 milyon puluny alyp durlar diye. Dollar ha badyra ýanynda diýipdi. Pulum ýok diýsen de. Dollaryň badyra diýip. Utananok mular? Hemme dadyň hata bardyr. Yer şar tegelek bolan üçin hemme dad hatap berilýändir. Yer şar tegelek näme üçin? Gün dogup gün aýlanyp durur ýaly. Gün doguya gün batdy. Sebebi hatap bermeli. Bizden hiç kim hatap soramaz mı kadiýändirler? Soralar. Sorulacağım hakykatdan. Adalet dikelmeli. Ýurtda adalaty dikeltmeli. Olmasa hiç birimizden günümüz gowdal. Studentlerimize de eýe çıkmaly. Halk bolup eýe çıkmaly. Halk bolup döwletimizi gurmaly. Täze Türkmenistany halk bolup gurmaly. Bir topar bolup ýa bir azıcık kişi bolup döwlet gurulanok. Bir azra kişi bolup ýürüp bererler. Sizlerem gelip koşulmaly. Ýurduňyzy, watanyňyzy, çağaňyzy, geleceğini ala diýen bolsaňyz Milli Halat Ediş Komiteti, halkyň sesi. Milli halat ediş diýmek näme diýmek? Milleti şu rejimden halat etmek üçin bir gurama döredildi. Gelin de goşulun. Ýurduňyzy, watanyňyzy söýgen bolsaňyz, çağalaňyzyň geleceğini ala diýen bolsaňyz. Gelin goşulun. Bolmasa bugün senin hem geleceğin yok, erti sana pertiye de yok. 40-50 yaş artyň, maýyp bolup bararsın. Sana kim teretsin? Çağaň mı teretçi? Sen çağaň üçin näme ala etdiň? Bir ala etdiňmi? Çağaň geleceği üçin bir ala etdiňmi? Taňa çağaň näme üçin teretsin? Bolýa sağ bolun.
Öyle, sağ ol. Hadi kardeş buyur. Gerçekten. Ya, mendine para hattı yanlış olmasın. Söyleme. Tamam. Başkan, rahat buyur. Sağ olun bu yiğitler. Teyzelerinin için beyler. Neme? Oy. Rahat diyecek böyle. Yankı Ulhan kardeşine katkı kılık tema değil geçti de. Sözlerini, yerlerini. Neyim için bu neyden okulu? Türkmenistan. Güdilli ilmine şey ortasın sol hakiki adaletli kanun yürekten devlette durmuştu yasak koran okulu. Mühim bir devlet söylem ka hem yurt söylem ka dip kire gelir. Her adaletli kanun yüreğini yurtta yasak koran okulu hiç değil. Her Avrupa'da ne kadar şu Türkmenistan'da yaşat birini ömrüm yaşat bilmiyor. Ya da Türkmenistan'ın bir yukarı işgalini şu Avrupa'ya gidip işletecek kol burnum durulmuyor, burnum. İşletmeyeler. Seyretmeyeler bildiğini. Neden medyamı diyeyim? Gön çıkar koy, gön. Kuk koyarlar, gön. Çıkar. Kovuraya basarlar. Tebe kanunu devlette yaşap görmedik Türkmen. Bulan amacı neye öğretmeye dekkeşe kullanı? Bulan amacı çağalara bilim vermek, ilim vermek değil. Bulan amacı çağalara cahil yetiştirmek, cahil gerek. İlimli bilim adam gerek kalbılara. Ilim almak için urdu noktalar. Cahil olup gezinler. Yurdumuzda taşıyordun pul işletinler. Pul işlep yurdumuzda pul olsunlar. Yurdumuzda dolanırsınlar diye. Her Türkiye'deki, Rusya'daki işlepen, yurttaşını işlepen hem Türkmen yurda dövdün. Gidin barsın. Şu halkın işecek, tuğunu tapbilmeleri işecek, tuğunu. Böyle iyi nahari göğünüm değil. İşecek, tuğunum, üpçün edip bilmediler. Şu yurttaşındaki halkın kazancı bilen yurdun içindeki yaşayıp böyle. Hükümet, şu tarzda cenayet, terör hükümet ayakta duruyor. Men onurdan pulu bilen ayakta duruyor şu. Hükümet, terör hükümet. Önünün yıkacağı önün ok. Önünün ortana Putin kakaları ala otur. Gözünün karşısına bak. Onlar Allah'ımla bilim adam gerek oldu. Sıkkın ona sıkkın. Merdan Muhammed ve. Ana şöyle yıkıcı öyle mün adam gidiyor. Yıkı. Mün sana talim gidiyor yaşar. Bunların amacı cahil yetiştirmek. Yani kaydırım yine de. Bunların kanuni, adaletli yurtta yaşak kuran yoklar. Şey mıda ama şey yok bulmam mı diye. Kimin pulu orada yaşamanı pulsuz ölmeli. Onlar da yok. Ya doğru etti. Oğuzhan kardeşim. Bak yurda anlatın 40-50 yaşa 50-60 yaşardın. Pensen yok. Ana şovat bilirdin ha. Pensen. Şu bilin ağırıp yüreğinden yok. Ağır işte işlemen ortun. Ağır işte. İklencin için. Ana şovat düşünürdün. Bu düşünmürdün. Bu acı yaştır. Ay bu geçecek günüm. Yok. Ertek gün. Sana çağırlığına bakmaz. Hükümetin bakmaz. Pensen yok diye. Sağ olun olursa dinlemek için. Öyle. Sağ ol. Hadi kardeş, gerek ki Allah. Buyur. Sağ olun. Şimdi kardeşlerim esas yerlerini yani aydıp geçti de benim başka bir yerine aydıp geçmek isteyen yurtun dışına çıkıp okuyan taliplerim o esasen Rusya, Amerika, Türkiye çıkken okuyan taliplerim anayasının atasının arasında kopuklukam var. Esasen şu an çekmek isteyen. Şimdi dışarı çıkıp okuyuyorum deyip okuman okuyup öğren yerlere gidip
Anladı. Indi öýündekiler okap berdi bilýärler. Öz okaman başga ýollara düşüp ömüt berenlerim bar. Elbetde okuyanlarım bardır. Indi bu taýda ahlagyň ýoklugyny ýene bir gezek gözümüze çarpýar da ýene ahlak çağa maşgalada yetişdirilende ýa-da toplumda yetişdirilende samimiyetsiz yetişdirilýär-de. Ýa-da birinji meselem 3-4 ýyllap okap berenler bardyr. Owasyndan ýa-da Türkmenistandan başga studentler barsa täze baranlaryň bilen oklar da täze baran üçin. Şoňa dokumentini ýa-da bir kömek gerek bolsa şonam pulun garşylygynda edýändirler. Ve şu 3-4 ýyl okap berenleň enesi atasy näme diýe? Ay mana oglum öz nämedi başda nemeden okdundy öldü nemedi gitdi. Biziň dilimizde şustur bol gitdi. Indi öz nemelerini öz pulunu öz çykarýar. Ýa-da örden bir nädip kazanjy diýe, nähilik işleýär. Birini aldy awalýamy belki hakykatdan kömek edýändir. Her türlük ýagdaý bar. Ýöne o taýna bak serip sereden oklar da en atalar. Ay meniň oglum başgalarymyza agram salan ok gaýtam kömek edip dur diýen ýalak bir nemeler bardy. Men olsam birinji aklyma geljek owa çagam sen pul nerden gazanýan, nädip gazanýan? Dip sorarsın. Akly ýerinde adam şey dip sorar. Son ikinji nemeni aýtjak bolýanym, indi öňem kän aýdyldy. Maşennik diýilýär biziň dilimizde. Türkmenistanyň içinde de birini aldap adamlaryň nemesinden peýdalanyp jahilliginden peýdalanyp neme diýenlere göz yumulýandyr. Şol ýurtdaşynda okuyan talyplaryň arasynda da bardyr. Indi bunu näme üçin aýtdym? Indi sen Türkmenistanyň jenaýat stopary nemesini kontrol etjek bolsaň öz adamlaryň ýerleşdirme, onan bir finans etmen gerekliginden bolmasy gerek. Başka ýani diktator bir nemeler misal bersek şoň ýalak bolmaly. Biziňkiler oň ýalak däl, men finans edýände düşünemok. Gaýtam näme diýerler? Öz ýagyna özüni gowur diýen ýalak da. Nol energiýa bilen işleýär. Yani jahilligini ulanyp bir-birini satyp bir-birine neme edip gün görer ýalak. Belli bir mukdarda neme etýändir, işini kömek etýändir ýa-da girip çykanda zat diýenlerdir. Ýöne sekeljik sünk berip diýjek bolýanym, ulakan işlere neme etýär, öz ýoldaşlaryny ýa-da bir nemeň içinde nähili pikirdeliklerini kontrol edip durýarlar. Ondan soňra üçüncüden neme aýtjaktym? Bundan 2 ýyl, 1,5-2 ýyl hatda 3 ýyl mundan Kemine, Saparaga, Halmuradaga çykyşlarynda aýdyp geçdiler. Daşary ýurtda okuyanlar, ýani şu wagt günü geçip duranlar, belki gowdur öňümizde açlyk geljek ýa-da günümüz gyn boljak diýip aýdyp geçipdiler. Indi men öz daş töweregimden neme etýände görýänimi aýdaýyn. Şo wagtda Türkmenistany bu bolşy bolanok, ütgemese bolanok. Bu gidiş bilen nire barjamyz belli däl. Bir ýurdumuz ýok elimizde diýip aýdýan oglanlarym ýa-da tanışlarym diýin. Ay ýok. Ay ýok, günüm geçip dur. Boga. Biziň günümüz geçip dur zat diýip. Şuňalak nemeler aýtýardylar. Yani bu hemme kime aýtjak bolýanym täsirini ýetirýär. Kimi bugün, kimi ertir, kimi bir hepde sonra yani şu ýurt ýoklugy pasporty türkmen ýa-da ady türkmen bolanyň her birine ulakan bir täsirini ýetirýändir. Kimine bir giç bir gün ir ýetirýändir. Men muny görüp bilýän. Indi daşary ýurtda da okamak ýa-da işlemek
Kiyalak ansat değil. O dünýäniň ýakyndan siýasatyny izleýänler bilýändir. O dünýäde de uruşlardyr, gymmatçylyklardyr. Ya da ticari savaşlar diýýärler, türk dilinde aýtsak. Şonuň ýalyk nemeler de bardyr. Bularam da temadan daşynda däl diýip pikir edýän sebäbi aýlawly ýol bilen täsir etdiler. Onda daş ýurda çykyp okap işleýäs. Näme üçin işleýäs ýani aýdyldy ýani şu soraga. Menem bu tarapyndan jogap berdim. Hazırlykda sag bolun. Ýok, bolýar. Eýle diýmek bolýar. Onda adetkardyşyň ýurdun içinde köpli halkyň bahýetine işläp duran sistema bolmasa bu kösençlikler dowamy kesilýär galda şeýler bolýar. Diýen şunu oýnapdy. Arslan kardeşe söz verelim. Buyur Arslan. Sağ olun kardeşim. Seyredin indi şu tayda eni atalara çağlarınızdan bir habar alın. Köpünüzün çağınız hazırki rejime hizmet edip verdi. Herkeli yolunda bir habar alın çağlarınızdan. Öz celladımızı, öz çağlarımızın eli bilen goradıp yürürler. Şunu yatladın dedim. Ondan sonra bir yanı Parahat kardeşimizin bir aydan sözü kulağıma kaldı. Kovdurmuş yaşan yok. Bizim halkımız yurt meselesinde son nereden düşünsün diyen yalım şunu alarak bir neme aydıp geçti de. Ben bu tayda şu yankı sözün üstüne bir fikrim aydasım geldi. Şu tayda bizem kovdurmuş yaşap ya ulalan adam değil de bizem şu yerden çıktık. Kovdurmuş yaşamadı deyip yani yurdun gorağı meselesinde uzaklaşmaya gerek yok. Bu bahane olup bilir diyecek olayan da. Ama Türkmenistan'ın içinde yani marginalların maşgalasından başkası doğru düzgün bir neme yaşap gören yok ya, bilim alıp gören yok. Şu tane aydın dedim. Bakana gerek değil de ildeşlerimize. Biz kovdurmuş yaşamadık, bilimimiz yok. Yani yurt gorak meselesinde çetleşmeye, uzaklaşmaya, kenarda durmaya gerek yok. Bu duygular kanımızdan geçedir onda duygular. Genetikamızda bu olmalı zatlar bu. Yurt gorak meselesinde hemmekim elin çermek gelmesi. Hazırki köp var ildeşlerimiz utanmadan diğerler men siyasata karışacak değil sen dedi men siyasata koşacak otursun diyorlar. O sen şonu sizam yaşa otursun şu siyasatın içinde ahmak. O yani gayratsızlık değil mi bilmedim namartlık değil mi? O bahanalar edediler de gepin kıskası. Yurt gorak meselesi hemmemizinki. Şimdi ildeşlerimizden biraz düşünendir. Ne için teze Türkmenistan'ın kurulmasının gerektiğine, ne için konstitusyon kuruluşunun dikeldilmesinin gerektiğine, ne için kanunun üstünlüğünün bolmasının gerektiğine bu zatları düşünendiriniz ildeşler. Yani yaş, yiğitlerimiz, kızlarımız ezilmezliği için te doğulandan te bu neme garrayan celli ondan sonra bu adamyalı yaşamamız için, devlet sistemimizi kurmamız için düşünendiriniz de. Ondan sonra yine bir zat aydıp geçecektim. Hazır uçurdum sağ olun. Yani sonra öğrenin onda sen Arslan kardeş. Onda şeyle oluyor da Türkmenistan'ın içinde konstitusyon kuruluş yok olsa yani devlet kuruluşu yok olsa sen yurdun içinde de sen gorun yok yurdun dışında sen okuğa git işlemeye git o tarzda da seni hiç kurulma yavur yani Türkmenistan şu an toparı divar alsa korumana ya da senin aladağını etmene ya sana iyi çıkmana yani halk sözünde aydamızda mümkünçülüğü yok oluyor da şöyle mi?
Ben öz ýagdaýymyza seredip aýtsaram, mene aýda oturanlarymız şu konstitusiýon guruluşy dikertmegimiz üçin şu gürüňlerde oturýarysda biz. Şu konstitusiýon guruluşy bolan bolsa biz şu taýda maşgalamyzdan aýrylardykmy? Her birimiz her ýerde çağamyz bir ýerde ýanky konstitusiýon guruluş ýanky döwlet sistemi bolan bolsa biz şunun ýaly ýat ýurtda ýöremezdik meselemde. Biz häzir ýurdumuzy gorajak olaturys, konstitusiýon guruluşy dikeltjek olaturys. Gaýtan biziň üstümize basjak ediler. Konstitusiýon guruluşyň ýanky kanunyň ýoklugy da bu. Men näme üçin daşary ýurtdan durup men öz ýurdumy şeýle çykyşlar edip oturýum. Diýmek bu o taýda konstitusiýon guruluşy ýok. O hökümet diýip özüni atlandyryp oturanlar, olar goşadyrna içindeki hökümet. Olar ýanky hökümeti basyp alan adamlar. Dürkany bir men şunuň ýaly çykyş edip oturan bolsam ýa bir men kösenip ýören bolsam, diýmek bu meniň samsyklygymdyr, meniň akyl ýetirmezligimdir. Bu taýda bütün türkmen halky kösenip ýöre. Meniň ýaly durmuşda kösenip ýör. Diýmek hiç bu taýda konstitusiýa ýok. Hiç kanunyň üstünlügi ýok diýmek ya bu. Döwlet bolýan bolsa, näme üçin men yurdun içindeki bol oturan cenayatı ya kanunsuzluğu aydanımda mağa basış ededi. Dövlet sisteması şunun yalı olamı? Yok, gaytam doğru ayda otur. Şu tayda şunun yalı cenayet oluptur. O cenayeti aktarıp tapın ya dergen değil yere. Mağa basış edilmeli derler. Men hak doğru zaten ayda oturuna. Menem yurdumu koracak ol oturunda bu tayda. Abi, Dürkan'ı yurdu koramasan, yurt korağına gelmesen senin namart diğerler ya. Dönük diğerler ya, yenen bir zat diğerler. Şon yalı ata boğa gel oturan zaten hain değil. Menim şu tayda özümün yurttaşlık borcumu yerine getir oturuna. Nesillerimizin ezili oturanını, maşkalarımızın bozulu oturanını. Maşkalarını boz oturan kim? Häzirki rejim. Özlerini hükümet deyip atlandırıp oturanlar. Devlet akılından ya gözünden şuur evinde seyretsen maşkalanın korağını abispeçit eder. Maşkalanın bitevliliğini kazanar. Bunun üstünlüğünü, bunun devamlılığını, bunun sağlıklılığını düşünüp aladı eder. Bizde gaytan maşkalarını bozadılar bunlar. Maşkalanı ikiye bölediler. Diýme diye şu devlet nimesindeki oturanlar, aparatındaki oturanlar. Durkan bunun ayalı ya eğer her yerde 7 yıllap 10 yıllap yöreseler bu maşkaladan maşkala olan bunun çağasından çağa olan bu akıl düşüncesi kim ya bir cemiyete ziyan vereden çağa olup da oladı deyip bu zatların ömrünü ala diye devlet sistemi bolan olsa ya konstitusiyon kuruluş bolan olsa gaytam tersine bize şunu iterge öğrediler. Daşary ýurtda pul kem, daşary ýurtda dolar bar dep bize. Bu taýda döwletiň ýoklugy bu. Sağ olun. Şunu ýalyrak jogap beren diýdim. Böyle, sağ olun. Kardeşler, wagtymyzda mağa kysy berdi. Rahat kardeş, buyur senden. Gayet kazık. Son söylemek geçenle. Yani yurttaşında o çağırın işleyen amadır, kadınlayan amadır diye köpsi maşini şey edip adamla dolanları programı diye. Yani oku çağırma şu pergesini alıp verecek ya, vid alıp verecek ya bir neyme saçma vida bilen uğraşacak diye. Şolun hem hükümetin adamıdır yerleşir. Şu cenayet, tür cenayet, toprağın öz adamıdır şolun hükümeti. Yalakalardır. Şolun hiç devletin bir Türkmenistan'da kimse hürmetmeliler diye yurttan çıkmanı kim diyorlar halka. Halka yurttan çıkmalı. Hatta şol cenayet toprağın ödeyip oynuyor. Sonra öde adamlardır. Yalakaları, şolun cansalları, ayaksalları, taraknadır işgaller şolun hemmeti. Ular ne birden çıkıp bir bilem yok. Ular edip bile düşünüyorlar. Yok. Ular anlarda gireni terör hükümeti yürütüyor diyorlar orayı. Şunu etmeli olar şey edip aytma sözlerini diyme sözlerini çemmadi aytıp belki görendirler. Senin çağmen edip bilmez o zatları.
Hemmeti terör hükümeti hizmet edenler. Tamam arkadaşlar. Minnettar dinleyen için. Öyle oluyor da parahat. Bulaydan da indi Suatke Türkmenistan tarabı özün hükümetlik görkezip durda. Ondan indi hükümet bollan olsa yurttan böyle asudal qası bolluk qası yurdun içinde iş var olsa hükümet olan bir kuruluş ve halkını böyle massa ve yani köpçülük görünüşünde yurttan çıkmana yani kaç gitmene mümkünçülüğü vermiyor da yani aladasın ettiği vatandaşın dime olorun eli bilen ettiğin olsa ertek gün men uğratmadım özüm ettim özüm dokumentlerim sana birleşende mesela 3 aylık oku viza ya 3 aylık tecil viza bilen gittim. Hem şu şunun artık kaldın deyip yine de şu vatandaşın gelen son suç memesine sen yanlışlık ettin sen kanunu bozdun diyen demeni yine de vatandaşını günahkarlanmana mümkünçülük töredi ya da şöyle oluyor. Doğru, bazı doğru ana. Şu atlar için uro diyorlar onu. Yurdu içinden emedip bilirler. Yani onu yurdun dışından etse hafif özü için garançeli hukuklu oluyor. Özleri ortadan sıyırıp çıkıp biliyor da. Ortadan sıyırıp çıkıyor özlerden hem başka inişeceler. Ne şu an atlar olur ne mi? Polşa'da gelip beraber halleşti. Aşağı hükümetin öyle adamdı. Okul saçma bir de öğreyen diye. Sonra atları hükümetin öyle adamdı. Himmek şuna gidip bilen ok. Burada olmadı. Böyle. Arslan kardeş buyur. Elvan. Hava bizzat koşuyla yankı student dokument doğrulap yören olsa, yani konsolosluğun iş etmeli işlerini edip yören olsa, bu tayda devletin yoktuğu, özleri öz eli bilen suud edi oturlar. Student dokument arar mı? O student oku okamana gitti. Taşar yurtta yurdunda yok bilim almayana gitti. Yurduna bilim getirmene gitti o student. Dokument onlar verirse bu tayda hükümet devletin yoktuğu bu. İndi şu tane aytacak bolýan. Häzir biz şükürler edip oturuz. Yurdun içinde güýçlanyjylary bardyr, bilmedim hekimlikde oturanlar bardyr, şu rejimi gorap ýörenler bardyr. Hamala sizin namusyňyza deýen ýaly bir bolup gidendir dep düşünemen-de. Men özüm fantaziýamda, ýa-ni düşünjemde bu. Indi sizin ýa-ni şunu ýaly jenayet edip, şunu ýaly kirli pullardan gazanç edip, çağalaryňyzy maşgala bakıp gün güzaran görýän bolsaňyz şu mu sizin namusyňyz diýjek bolýan. Şunu ýaly bir namus bolamda size öz yurduňyzy özüňize öz eliňiz bilen sattyryp öz yurduňyzy talada oturlar. Diýjek bolýanym ýa-ni studenti bolsun, utkasy bolsun, bilmedim agentimi, ýene kim garaz yurduna ýamanlyk edip ýörenlere diýjek bolýanda başka bir milletin oyunundan çıkın, entek bir neyliysem bağışlanmayınızı kazanmaya vakti var, azıcık kaldı diyecek olyan şu derveze açık diyecek olyan. Ötünç soran halktan, bilmedim elinizi, şu ediyen cenayetinizden elinizi çekin, kazanın, bırzat edin, kazanın bağışlanmayınızı halktan, yurttan. Şunu görüşün dedim, sağ olun. Böyle, tamam. Aziz kardeş buyur. Sağ olun. Arslan. Anlattım aydım da azmen üstüne biraz koşuyun şu Arslan'ın aydanını. Adalet düşüncesi, adalet demek eden yanlış işin için ve eden doğru işin için ne etmek diyeyim yani. Şunu alıp göz önüne getiren de şu an eli nemede bolup bilerler ya da eli kanlı değil ya da halk ezip duranlar vardır. Şimdi Türkmenistan'da lüstrasyonun geçilende eden yanlış işim için o kanuna göre layıklı cezasını çekersin ve eden peydalı govu işingen vardır. Yine ervedi işette deyip atılmaz. İçinde eden peydalı işim için
Hani kimileri türme bilen, kimileri de pul cezası bilen nemedik biler yani. Yarısından gaydılmalı. Bu doğrudur. Yanlışmayan adam yoktur. Yöne hemen hemen kapısı belli bir yere açıkta. O belli bir yerden sonra yapılandan son iyice dönüşlük yok. Son bağışlaşma şeyim yok. Buram ne mana açacaktım. Şimdi yurdun yardımdan çıktı hazır. Şu at yardımda da. Gobur ne mana açacaktım da hazır. Siz devam edin hemen. Benim teziden Öyle. söz alacak. Yani da stada birdaçar aydyp geçen şöyle bir düşünje geldi de bana. Şimdi Türkmenistan Rusya Federasyonu yani Kağıtda Rusya Federasyonu yani Rus imperiyası faktiski şonun nemesi kağıtda sateliti yani sömürgesi faktiski. Demek sen imperiya ve sömürgedeki yurtların bilim buğdağını güçlendiren bölümçülüğün bilimden çıkıyor, Harvard'ın bölümünden çıkıyor, medisinede yani başı bilim daşı olurun yani öğrenim sistemi güçlü olmalı da yani doğru halkın üretimi çıkacak. Şöyle bilim sistemasında reforma getirmene ruhsat vermiyor yani halkın dilinde aytayın da ruhsat vermiyor. Nirde cahil, nirde aptal diyorlar. Şol adamları yurdun başında yani bilim sistemasının başında yani ministerliklerde nirde aptallar işleme ne mümkünçülük öğretti. Sebebi ne üçün diysek bir yurdun sömürge yurdunda imperiya biliminin gelişmegine yol verse 5 ýyldan bolar, 10 ýyldan bolar içiniň bilimli adamlar güýçlenjek. Olam bilimli nemetjek yani millilik duýgusy bilen garjaşyp töbürge olmaktan çykmana mümkinçilik görýär. Men düşünçüm boýunça şoň üçin pultdan kontrol edilýär diýer. Aslında pultan barmy ýokmy? Yurdun başına aptallar getirsen şu sisteme ýene sömürge sisteme dowam edýär eken. Öden ip duran bir halk görýär şu taýda. Aýdyňyny ýan akmaklary beripelli lenderilen yerlere getirýärler. Şöýdem bolsaň imperiýa hyzmatynda mydama gezýär da. Buyur aziz kardeş, ötene. Buram ne mana açacaktım. Türkmenistan'ın pasport meselesini. Näme üçin daşarda konsulda bitirip bolýan wagty edilen wagtlarda yani Türkmenistan'ın içinde pasportyny çalışacak bolsaň içine gidip çalışıp gelmelisin. De bulam näme pul gazanmagyň bir görnüşi aýdyp geçdiler ya yaşlılar. Nämäni. Bunların kellesi diňe jygyldykdaky bazarda satyjylaryň nemesinde urwininde diýip aýdyp geçdiler da. Türkmenistan'da içine gidip pasportyny çalışlamaly. Endi gözüňize getirin. Giden wagtyň bilet alajaksın. Gaýdyşyn şol bilet bilen däl. Yani gidiş gelişip alıp bilmeýän de pasport ütge otaydy. Ona da bahana taparlar. Gidişini alacaksın, gaýdyşyny alıp bilmeýän soň gaýdyşyny mecbur aňardan Türkmen hava ýollaryndan almalysın. Barıp düşenden sonra ýyda bilmem näme. Bar pasportuňy aldym izime çıkıp gaýdan çaň sen her nemeden de pul bermeli bolýan da. Ama üstüň başyň oja geýinden bolsaň da hasam başyňda pırlanyp jana bolup duran işiň hem bolup durman pul gazanmagyň nemesindeler. Ya da aýdylyp geçilýär bäri durmuşa çıkan zenanlar ya da okuwçy talyplar, daşarda okuyan talyplar. Bilgeçliğin barlyca bir maşgalada ya da ne bileyim bu köprägiň bilse senin bilgeçliğin bu bahana bilen çıkarmaýarlar.
pul töläp çıkarın ýaly. Soygun bildiň. Soýýarlar diýin. Şoňa aýdyp geçecekdim ya. Adından çıkan Ja, neyse. Sağ olun. böyle Arslan kardeş buyur. Sağ Tema olun. gazakly geldi. Hawa, men soň seze neme bir koşacakmy? Şu Daşaryurtda kösenip ýören studentlarymız bar. Elbette menem gynalýan sizin şunu ýaly kösenip ýöreninize, horlanyp, kemsinip ýören işlerinize, kerdeşlerim hem ildeşlerimizim hemmesi hem kösenip ýör. Gynalýan. Siz Daşaryurda çıktınız. Dünýäne görün, öwrenin, bilim alın, aýdyňlanyň, dünýede bolup geçýän zatlardan görelde alın. Elbette siz bu 90'larda yurt kurulan bolsa, döwlet sistemasy kurulan bolsa, siz dünýäge bir görelde görkezer ýaly ýaşlar, ýigitler, gyzlar bolmalydyňyz bu wagty. Emma gynalsak-da bolmady. Şonuň üçin bundan soň bizinkileriň, ulularymyzyň goýaran ýalňyşlyklaryny, enatalarymyzyň biz goýarmaýaly, siz hem yurtdaşynda aýdyňlanyň dünýä garaşyňyzy giňeltiriň, dünýede bolup geçýän wakalardan öwreniň. Garaz bu zatlary dinlemedik. Ýanyňyzdaky oglan gyzlara dinlediň. Olary da aýdyňladyň, dinlemedikleri de habarla ediň. Yurt meselemiz hemmemizinkidir. Yurt goramız hemmemizinki, hemmemizin wezipemiz. Etsek diňe öz yurdumuz üçin hyzmat edelim, öz yurdumuzu östürelim. Yurt hemmemizinki. Sağ olun. Ja, ja. Ola sağ olun. Kardeşler vatanymyň borjyny ýerine ýetirjek bolup, öz ýurtdaşlyk borjyny ýerine ýetirip geleňiz üçin, wagt tapyp geleňiz üçin. Ýa-da bolsaňyz bu ýazgylar, görüňdeşlik temalar üçin geleňiz üçin taýýarlyk bolsun. Ýok. Ýene döwredeki çarşy ogdy bilen esen bolsun. Ola sağ olun.